Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň bilim ulgamyny döwrüpleşdirmek, giň dünýä garaşly maksady okunly innowasion tehnologiýalar dolanyrmagy ukyply ýaşary ýetişdirmekde. Kesgitlen wezifelerinden ugralyp, ýaşy geli Qayfadynaky Halkara Neft we Gaz Universitetini tamamlanan bäsişik ýaşaryň arasynda robot tehnologiýalary bolan gyzyklanmanyň artýanlygyny görkezdi. Häzirki wagtda Türkmenistan ilim ulgamynyň binýadyny berkitmek, ýokary tehnologiýalary döýüpli nazary ilmlere esaslanýan sany ykdysadyýety kemale getirmek babatda toplumlaryň ýeşary anyp berýär. Ýurdumyzda ýaş tekinleriň arasynda şeýle bäsişiň geçirmegi olaryň ilyma bilimi höwesini hasam artyrýar. Bäsişe gatnaşan ýaşaryň 18-si ýeňçiler diýilip aglan edilip, olara sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurly. Tehnologiýanyň ösýän häzirki döwründe önümçiligi awtomatlaşdyrmak, ilmi barlygy we gözlegi işleriniň netijeligini hasam ýokarlandyrmak, innovasiýa tehnologiýalaryny özleşdirmek hemde olary netijeli ulanmak şu güniň derwäs meseleleriň biridir. Çünki ilmiň we tehnologiýanyň ösüp özgerýän zamanyna ähli urlarda işçilik ýokarlanmagynda, bellenen wezipeleriň üstünlikle amala aşyrmagynda ýaş alimlere uly jogapkärçilik degişidir. Bäsişe gatnaşylar döredilýän mümkinçiligi üçin hormatly prezident hemde gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler.